Türkmenistanyň baş diplomaty öňümizde hepde Moskwada özüniň Russiýaly kärdesi bilen duşuşar. Bu barada 16 fevralda RIA Novosti gullugy Rus Daşary işler ministrliginiň resmi wekiliniň sözlerine talgylanyp habar berdi. 20 fevralda Orsiýadyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov Türkmenistanyň ministrler kabinetining başlygynyň orunbasary, Daşary işler ministri janap Reşit Meredov bilen gepleşik geçirer. Ol biziň ýurdumyzda iş saparyny eder taraplar Rus-Türkmen hyzmatdaşlygynyň etaty urlaryny, sebitary we halkara gün tertibiniň möhüm meselelerini şeýledeki ýurduň gyda BMG, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we elbetde Hazarın beýişligi ýaly köp taraplaryň formalardaky özara gatnaşyklaryny maslahat ederler. Dip Maria Zakharova çarşamba günü geçirilen briefingde ma'lum etdi. Türkmenistanyň Daşary Teatr Idarasynyň resmi web saytynda bu gepleşikler barada düýbünden maglumat berilmeýär. Emma 17 fevralda ministrlik Meredowyň Lavrov bilen telefon arkaly gepleşik geçirendigini, onuň dowamında Türkmen-Rus hyzmatdaşlygynyň derwayt uğurlaryny hem maslahat edendigini ma'lum etdi. Ministrler 6-njy Hazar sammitiniň taýýarlygy bilen bagly meselelere hem seredip geçdiler diýip beýanatda bellendi. Türkmenistanyň syýasy durmuşynda uly täsire eýe bolan Meredowyň Russiýa tapary türkmen häkimetleriniň 10 martda ilk prezidentlik saýlawlarynyň geçiriljekdigini yglan etmeginiň ýa-da gabat geldi. Galy bertede munyň 10 fevralda yglan edilmeginden 2 hepde töweregi öň Meredow Aşgabatda Hytaýyň, Amerikanyň we Russiýanyň baş ilçileri bilen aýratynlykda duş geçiripdi. Ol 17 fevralda BMG-niň Aşgabatdaky wekilhanalarynyň we agentlikleriniň ýolbaşçylary şeýle-de türki döwletleriniň guramasynyň baş sekretary bilen hem gepleşikler geçirdi. Bilermenler Türkmen baş diplomatynyň soňky günleri ýygymlaşan duşuşklaryny ünsi çekip, onuň Merkezi Aziýany özüniň arka howlusy hasaplayan Russiýa bilen öňümüzdäki aý geçirilmeli prezidentlik saýlawlaryny maslahat etmegi göz öňünde tutýandygyny aýdarlar. Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Merhat Şaripjanow Russiýanyň soňky bir näçe ýylyň dowamında dyzmaçlyk bilen alyp barýan geosiýasatynyň hem uly täsiriniň bardygyny belleýär. Поездка Мередова в Москву, это, конечно, случай очень важный, ситуация очень интересная. Bu soňky syýasy özgörmeleriň fonuny juda gyzykly bolup görünýär. Bu elbetde prezident saýlawlarynyň juda gyzgalaňly we başagy ýagdaýda görülýän taýýarlyklara gabat geldi. Bu ýerde prezident Vladimir Putiniň ýolbaşlygyna Russiýanyň Sowet Soýuzy döwrüne eýe bolan territoriýalaryny ýygyny almak ugrun edýän howsalaly tagallarlaryny hem belläp geçmeli. Meselem Ukraina, Belarus, Gazawstan, Russiýanyň Türkmenistanaky hususan häkimetiň düzümindäki özgörmeleri ýakynyň ýazarlaýanlygy we üns merkezinden düşürmeýänligi aýdyň. Menim pikirimçe Moskwa düşündiriş bermek üçin türkmen wekilleriniň gelmegini öýde talap eden bolmaly. Поэтому, скорее всего, это вызов на ковер, скорее всего. Dip Şaripjanow 18 fevralda azatlyga gurrun berdi. Bilermenler prezident saýlawlaryna hem Dalaşgar hökmünde hasaba alynan şeýle-de aňsatlyk bilen ýeňiş gazanmagyna garaşylýan prezidentiň ogly Serdaryň 2-nji adam hökmünde ýurduň syýasy sahnasyna çykarylmagyndan soň Meredowyň täsiriniň hem petilip başlandygyny belleýärler. Wezipe basgançyklarynyň uly tizlik bilen ýokary galdyrylan Kiçi Berdimuhammedow 2018-2019 ýyllar aralygynda Meredowyň orunbasary hem bolupdy. Şol bir wagtda Merkezi Aziýa boýunça bilermen Brüs Panyer Kremliň Meredowa gepleşikleri çağırıp Nowotdaky täze häkimet döwründe oňa el batyrmaly däldigi barada ysharat bermek islendigini aýdýar. Meredov is really the only significant figure in the Turkmen government. Meredov Niýazowyň döwründen hem soň häkimetde saklanyp galmagy başaran ýeketek ýokary derejeli resmidir. Ýurtda emellarlaryň ýygy-ýygydan wezifelerinden aýrylýan wagty ol iki prezidentiň döwründe Daşary işler ministri wezifesinde saklanyp galdy. Bu onuň gowur maslahatçy, belki de gowur hyzmatkar bolmagyndan bir işaretdir. Menim pikirimçe Moskwa hut Meredowyň gelmegini talap eden bolmaly. Rus resmileri onu gow tanaýarlar. Bir Serdar üçin haçan häkimet çalşanyna Reşit Meredow il batyrmaly däl wara dedilen bir duýdurşa meňdeýär. President that he shouldn't really touch Rashid Meredov. Dip Panyer 18 fevralda azatlyga aýtdy. 62 ýaşynyň içindäki Meredow 2001-nji ýyldan bäri ýurduň Daşary işleri ministri wezifesine eýeleýär. Ol 1982-nji ýylda Moskwanyň Lomonosov adyndaky döwlet uniwersitetiniň hukuk fakultetini tamamlady. 1980-nji ýyllarda ol bu ýokary hukujaýynda raýat hukugy boýunça hem bilim berdi.
Miredev 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri Türkmenistanda dürli soltanda howpsuzlyk ulgamlarynda hem ýokary wezipeleri eýeledi. 2017-nji ýylda häkimet başyna Gurbanuly Berdimuhammedow gelenden soň oňa ozalky awtoritar prezident Saparmurat Niýazow tarapyndan ýatyrylan witse-premierlik wezipesi hem gaýtarylyp berildi. Türkmenistanda azyk önümleriniň bahasy we el ýeterliligi durnuksuz galýar. Azyk önümleriniň bahasynyň ýangy ýakynda esli ýokarlanmagyndan soň narxlar birnäme peselip başlady. Ýurt möhletden ýerki prezidentlik saýlawlaryna taýýarlyk görýärkä bahalaryň peselmegi dollaryň gara narhynyň aşaklamagynyň ýa-da hem gabat geldi. Azatlyk habarçylarynyň söýlerine görä marda käbir azyk önümleriniň bahasy arzanlapdyr. Şeýlede ýylata aýlyk un paýlaryny subsidiýalenen bahadan wagtynda satmak üçin çäreler görülýär. Bankomatlara naqd pul ýetirli ýüklenýär. Mardaky habarçylar adatdakysyndan tapawutlykda ýerli bankomatlarda pulun bardygyny we nowatlaryň uly däldigini belleýärler. Subsidiýalenen önümleriň paýlanyşyna jogapkar guruluşlara subsidiýalenen bahadan un paýlanyşyny gijikdirmezlik we soňky aýlaryň un paýlaryny ýylata paýlamak tapşyryldy. Dip habarly çeşme adyny eferde agdamazlyk şerti bilen azatlyga görüň berdi. Habarçylar ozal döwlet dukanlarynda subsidiýalenen bahalardan halka satylýan beýleki gyt azyk önümleriniň indi şol bir dukanlarda bazar bahalaryndan ýa-da ondan hem hat ýokary bahadan satylýandygyny aýdýarlar. Şeýlelikde döwlet dukanlarynda yerli ýaşaýjylar ýetatan un satyn almak bilen çäklenýärler. 18 fevralda Marynyň döwlet dukanlarynda towuk butlarynyň 1 kilogramynyň bahasy 45 manat, şekeriň kilogramynyň bahasy 20 manat, 1 litr ösümlük ýagynyň narhy 35 manat bolupdyr. Käbir önümleriň gapdalyndan başga bir haritler hem ýüklenýär. Deňeşdirme üçin şol buraqtyň özünde de bazarlarda we hususy dukanlarda ösümlük ýagynyň 1 litrini 26 we 30 manat aralygynda, şekeriň 1 kilogramyny 15 manatdan, towuk butlaryny bolsa 35 manatdan tapyp bolýar. Marynyň bazarlaryndaky narhlary öwrenen habarçynyň söýlerine görä, käbir guruluşyk materiallarynyň bahasy hem arzanlapdyr. Sementiň şugunky bahasy bir halta üçin 55 manat. Ondan bir gün öň Aşgabatda we Marda gara bazarda dollaryň hymmeti 17 manada çenli düşüpdi. Bahalaryň häzir arzanlamagy soňky günlerde azyk narhlarynyň esli ýokarlanmagynyň ýa-da gabat geldi. Gymmatçylyk Türkmenistanda saýlawlaryň geçiriljeginiň eglan edilmeginiň ýa-da başlanypdy. Şonda azatlyk habarçylarynyň we gararsyz habar beriş serişdeleriniň maglumatlaryndan çen tutulsa, narhlaryň 30%-dan 400% çenli ýokarlanandygyny görse bolýar. Döwlet dukanlarynda çörek adyndan 4 esse gymmatlady. Ondan 11 fevralda halk maslahatynyň ýygynynyň geçirilen güni bir günüň dowamında bahalar gysga wagtlyk aşaklapdy. Şol gün Aşgabatyň dukanlarynyň tekçelerindäki önümleriň görnüşleri hem adatdakysyndan köpüripdi. Ýöne önümler çäkli mukdarda satylyp adam başyna sanalyp satylan çöregi ýene köpräk satyn almagy synançan adamlar ýyzarlandy. Köpler azyk bahalarynyň häzir pese düşmegini saýlaw kampaniýasy bilen baglaşdyrýarlar. Häzirki wagtda döwlet baştutanynyň ogly bolan prezidentlige dalaşkar Serdar Berdimuhammedow mahawatlandyrmak boýunça agitasiýon kampaniýalar tutuş ýurtda badalýar. Biziň pikirimizçe Serdaryň awraýyny ýokarlandyrmak üçin bahalar arzanladýarlar we bankomatlara pul goýýarlar. Bu onuň mahawaty. Her kim öz aralaryna bahalaryň belli bir wagt saklanjakdygyny we saýlawlardan soň hemme zadyň öňküsi boljakdygyny, hem gymmatçylygyň hem de yetmezçiligiň dolanjagyny aýdýar. Dip adynyň agdalmazlygy şerti bilen azatlyk bilen gürleşen yerli ýaşaýjy aýtdy. Azyk söwdasyna degişli ýagdaý soňky ýylyň dowamında Serdar Berdimuhammedowyň üns merkezinde boldy. Döwlet telewizionyny hökümet baştutanynyň orunbasarynyň paýtagtyň dukanlaryna şeýlede vilayetlara sapar edip bazarlara baryp syn edýänligini ýygyderli görkezdi. Geçen ýazda Serdar Berdimuhammedow Aşgabatda dukanlardaky nowatlardan nägileligini bildirdi we adamlaryň nowaty durmagynyň prezident kakatynyň awraýyna ziýan edýänligini aýtdy. Şondan soň Aşgabatyň häkimetleri nowatlary gizlemek bilen boldular. Azyk garaňkyda gejelerine satyldy. Dep bolşaly bayramçylyklardan we möhüm syýasy wakalardan öň azyk üçinçiligi gysga wagtly gowlaşýar we azyk arzanlýar. Döwlet dukanlarynda käbir gyt önümler peýda bolýar we bazarlarda bahalar peselýär. Şol aralykda telekeçiler häkimetleriň bahalary arzanlatmak üçin basyş görkezýänligini şeýlelikde olary öz ziýanyna söwda etmäge mejbur edýänligini habar berdiler. Hususan da sebäplerde azyk üçinçiligine prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň we soňky aýlarda onuň ogly Serdaryň saparlary hem täsir edipdi. Geçen ýyllaryň tejribelerine laýaklykda bayramçylyklaryň, möhüm wakalaryň we prezidentiň saparlarynyň ýa-da azyk gytçylygy ýene güýçlenýär we bahalar ýokarlanýar.
Türkmenistan'ın Kazan şäherindäki baş konsulu bilen Kazan Federal Üniversitetiniň Yelabuga institutunyň müdiriniň we türkmen talipleriniň arasynda duşuşyk geçirildi. Bu barada Türkmenistan'ın Kazandaky baş konsullugynyň we Ağdalyan Üniversitetiniň web saytlarynda habar berildi. 15 fevralda Tatarstanyň Yelabuga şäherinde geçirilen bu duşuşykda baş konsul Atadurdy Bayramow Türkmenistanda 12 martda geçiriljek prezident saýlawlary we Kazandaky baş konsullugyň çäginde saýlaw uçastygynyň dörediljekdigi barada çykyş etdi. Şeýlede Bayramow taliplere Russiya Federasiýasynyň daşary ýurt raýatlarynyň ýurtda ýaşamagy baradaky düzgünlerini berjä etmegiň zerurdygyny hem ýatlatdy. Sorawlary we meselleri öz wagtynda çözmek üçin baş konsulluk we Kazan Federal Üniversitetiniň Yelabuga institutunyň halkara bölümi bilen ýakyn gatnaşyklary saklamak zerur diýilip baş konsullugyň web saytynda Bayramowyň sözleri getirildi. Şeýlede onda onuň türkmen taliplerini gyzyklandyrýan sorawlara jogap berendigi bellenildi. Ýöne talipleriň baş konsula nähil sowallary berendigi barada jemgyýetçilige hiç ýyly maglumat yetirilmedi. Şol bir wagtda Kazan Federal Üniversitetiniň Yelabuga institutunyň müdiri Yelena Merzon Türkmenistanly studentleriň Atadurdy Bayramow bilen viza almak, pasportlary täzelemek we bilim almak bilen baglanyşykly meseleler barada maslahat edendigini aýtdy. Tataristan Respublikasy Türkmenistanly ýaşlaryň ýokary bilim almak üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň hatarynda agdalýar. Institutunyň müdiri Yelena Merzon 15 fevralda deýişli maglumatlara salyglanyp ýokary okuw jaýynda 1000den gowrak Türkmenistanly talibiň okuýandygyny aýtdy. Bellesek daşary ýurtlarda şol sanda Kazanda okuyan türkmen taliplerinin mali kıyınçılıkları, serhetlerin yapılmağı ve Türkmen ilçihanalarının üssü bilen daşary ýurt pasportlaryny täzelep bolmayandygy ýaly kıyınçılıklar bilen ýüzbeýiz bolýandygy barada Adatlyk indi bir näçe ýyl bäri habar berip gelýär. Ýatlasak bu meseleler Türkmenistanyň Kazan şäherindäki baş konsulu Atadurdy Bayramowyň geçen ýylyň martynda Russiýanyň Naberezhnye Chelny we Ulyanovsk şäherlerinde bilim alýan türkmen studentler bilen duşugynda hem goz bolupdy. Şonda türkmen diplomaty Türkmenistanly studentlere Türkmenistanda pul geçirim hyzmatlary boýunça girdilen çäklendirmeleriň aradan aýrylmagyna ýa-da goşadylmagyna garaşyp oturmaly däldigini aýdypdy. Şonda Türkmen News neşri öz çeşmelerine salyglanyp Bayramowyň studentleriň pul geçirimleri baradaky meselesine Türkmenistanda häzir ýagdaý gaty agyr, siz hem bize düşünün diýip jogap gaýtarandygyny habar beripdi. Bellesek 2016-njy ýylyň başynda Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasy gadagyn edilenden soň ýurtda valutanyň 2 resmi we gara bazar narhlary emele geldi. Merkezi Bank 1 dollaryň bahasyny 3,5 manat möçöründe saklayan mahaly onuň gara bazar narhy takminan 5 esse ýokary bolmagynda galýar. Bu çäklendirmäniň fonunda häkimetler enatalara özleriniň daşary ýurtlarda okuyan çağlar üçin kesgitli möçördäki pul serişdesini resmi kurs boýunça iýermäge mümkinçilik döretdi. Ýöne şondan bäri Adatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen talipleri we olaryň enatalary häkimetleriň pul iýermek mümkinçiliklerini ýygyderli çäklendirýändigini we türkmen banklarynyň okuw töleglerini öz wagtynda geçirmeýändigi barada onlarça gezek habar berdiler. Bu çäklendirmeler köp talibiň okuwdan çykarylmagyna ýa-da okuw terk etmegine hem getirdi. Ýakynda Adatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkiýede okuyan türkmen studentleri 2021-2022 okuw ýylynyň 2-nji ýarym üçin okuw töleglerini 11 fevrala çenli geçirmedik Türkmenistanly talipleriň ýurtda ýaşamak üçin ruhsatnamalarynyň goýup bolsun edilmegi bilen ýüzbeýiz bolýandygyny habar berdiler.